لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Geçen hafta bir hacı dedi veya hacı gelece ahram bağlanyan yerde diyaret kılıp 2 rekat namaz okuyup zinanı önke eğinmaşı bilen ağ eğinmaşı olsa qawi erkek adamla ağ 2 tane donu melafaq yani bürünüp rida ve ezarını giyip 2 rekat farz namaz 2 rekat sünnet namazını okuyup da ahramı niyet ettiler. Haca gidecek hacısını, umra edecek umrasını ve ondan sonra telbiyana ettiler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyke la şerike leke lebbeyk innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek deyip şuna telbiye değil ya. İnni gurrunu şunun üstünden alıp gider. Telbiyanın muradına ahram bağlanandan sonra bir näçe zatla sana haram bolýanlygy we Mekke baranda Beytullah'ın görüňde näme etmeli işle we tawafyň gurrunlary şu gurrunlara girişer inşallah. Öňçe garşy telbiye diýeni lebbeyk Allahümme lebbeyk manasy çeşim bolýa ey bar Hudaýa bolýa diýdigi lebbeyk diýdigi. Men seň hytmatyňda bolýa näme diýseň dip tarafa yani bir qiyğıran, bir nefer qiyğıran sen ha aydı ver, näme diýseň men ihtiýarynda diýmeýärmi? Lebbeykin manasy şu. La şerike leke lebbeyk. Ey bar Hudaýa sana hiç bir şeriki ýok. İnnel hamda ve ni'mete leke vel mulk. Tamamy öwgütle, nigmatla, malikiyet senkidir ey bar Hudaýa. La şerike lek. Sana şerik ýokdur dip şu forum lebbeykin manasy şey. Amma bil lebbeyki inne ahram mağlanıp niyetini aydıp dana başladın bundan meylek dilinden düşürmeli alşını. Ta barb Qurban ayın 10'ına çellin o Qurbanlık gününe çellin hacı deyadele hacı gellecele zon aydıp gezmeli. Namazlarından sonra yatsa tursala da hatta otursa da bir minibus otobusa maşinin minsele de maşinden düşsele de maşin deferak gerek bar ya, maşin etek ağıp bar ya, nerede olsa şu telbiyani lebbeyk Allahümme lebbeykanı aydıp durmalı. Amma yöne şuna aydiyen moğa niyetinne şu olmalı ki men şu lebbeykan bilen gelip al atamız Hazreti İbrahim Halilullah men cevap berwotinip şu niyetinde bolmalı. O nahilli lebbeyke diyani bolya çeşim sen buyruğunu bitirecek diýende Hazreti İbrahim Halilullah ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam yanqıp Beytullah'ni salandan sonra Allah Taala'nın öýüni yer ýüzünde bejerenden sonra özüň näçe ha edip daşyndan tawaf edip aýlanypdyr. Tamam işini bitirip iş taşyny arassalandan sonra ey bar Hudaýa ya Rabbi men boşadym minni tamam etdim bejerdim dipdir. Şonu Hudaý Taala buyurupdyr. Azzim fil nas bil hac. Ey İbrahim baronna dünýäň ýüzündäki tamam adamlara belki tamam mahlugatlara yetirke şu Beytullah'ın daşyna hac etselle dipdir. Beytullah bir Hudaýyň öýü wadygyny eşitir hemme ýerde dipdir. İbrahim Halilullah aydypdyr ey bar Hudaýa men eştireýin dipdir. Men barıp dağa çykyp qyğıraýyn dipdir. Ýöne sesim nerek geçjek dipdir. Bir dağda qyğırsam dağın etegine ýetjegi belli de insan men sesim näet gidermege dipdir. Ohum Hudaý Taala aydypdyr. Azzin we aleyyel belag. Sen bir qyğır dipdir. Ýetişdirmese özüm bilen dipdir. Şonda İbrahim peýgamber Abil Qubays diýen dağının üstüne çykyp däni qyğırmaga durupdyr. Ya eyyuhan nas kutiba aleykum haccul beytil atiq fahajjuha. Qyğırıpdyr benne bilebilliginden. Ey adamlar
Allah Teala size yani Beytullah'ın daşından tavaf etmeli, hac etmeli, farz edip koyandır ha. Fehaccuha, gelin şun daşından hac edin ha deyip de gıygır ya İbrahim Peygamber dağa çıkıp. Huday Teala'da mın sesini dünyanın 4 tevreğine hemme yerik eştiriye, hiçbir dağı, bağı, daşı, kuşu, heyvani, insi, cinni kalmaya ki İbrahim Aleyhisselam'ın sesini eşitmesin. Ama sonra İbrahim Aleyhisselam'a Adam'la cevap vermeye duruyorlar. Şu vaktin Adam'sı ta kıyameti çillin gelecek Adam'la İbrahim Aleyhisselam'ın çakılığına cevap veriyorlar. Ne mi deyip? Lebbeyk, Allahümme lebbeyk deyip de yani İbrahim Aleyhisselam'a cevap veriptirler. Yani bol ya biz bararız, Hudaýyň buyrugy bolsa ederiz deyip de yani şeýle Adamla cevap beripdirler. Hatta göňden azbas lebbeyk Allahümme lebbeyk kan bolupdyr İbrahim Aleyhisselam bir lahza gorkup da yani yıkılıpdyr diýe. Özünden gidipdir diýe. Şomaga her kimke bir gedek lebbeyk Allahümme lebbeyk yani aýtsa umruny bir gedek haja edip gelýär. Şomaga Adamla hol atasynyň bilinne moga haniz ruh moga can haniz ruh cesede gelmedik mogala şo moga qyğırlan Adamla wada eger şo moga 2 gedek qyğıran bolsa umruny 2 gedek haja edip gelýär. Şo moga eger 10 gedek lebbeyk Allahümme lebbeyk dip cevap beren bolsa umruny 10 gedek gidip gelýär. Meselem mezhep başymyz İmam Azam Abu Hanife radıyallahu anh umruny 55 gedek haja edipdir. Sonşomoga 55 gedek lebbeyk Allahümme lebbeyk cevap beripdir İbrahim Halilullah'a. Hulasa şuma halka haja edýärler. Şomoga İbrahim Halilullah'ın dawatyny lebbeyk diýen adamlar bir gedek bolsa bir gedek gidýär, 2 gedek bolsa 2 gedek gidýär, ýankaýdylan gurrun boldy. Hulasa şuma hallasen telbiýa edýän lebbeyk Allahümme lebbeyk aýdýan şu İbrahim Halilullah'ın çakılıgyna lebbeyk diýdigim bolsa nepşo niýetde bolmalylar. Amma telbiýanyň hukumlary telbiýä täret gerek däl. Men däretim ýok, aýdy bilmeýän nip durma, aýdy ber. Hatta ýene haram adamda telbiýany aýdyp biler. Şonu Kur'anyň aýaty däldir. Birde telbiýany bayat qyğırıp aýtmaly musulman oğullar. Ay hacı dädiler. Çekinmäliň, utanmalyň. Nirde aýdylýan ýerle bar bolsa, şoň qyğırıp aýdy bermeli. Hiç çekinmeli zat däldir ha musulman oğul. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Ma min mulabbin yulabbi illa labba ma'an yaminihi ve şimalihi min hajarin aw shajarin aw madarin hatta tanqati ala ardı min hahuna aw wa hahuna an yaminihi ve şimalihi." Rawahu Tirmizi ve İbn Majah ve Beyhaqi. Telbiye edýän adam diýipdir Peygamberimiz: "Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk" dip qyğırýar. Şo qyğıran wagty sağ tarafyndaky tamam daşla, bağla, agaçla, otla, sol tarafyndaky tamam daşy, bağı, oto, kuşaw näme bolsa şola da öz dili bilen lebbeyk Allahümme lebbeyk yani qyğırmaga durýar diýe Peygamberimiz. Ya Peygamberimiz bir wagt soralypdyrlar, "Behtirin haza adam kim?" dip. Peygamberimiz aýdypdyr: "El-accu ve-seccu." Rawahu İbn Majah. El-accu ve-seccu. Yani el-accu diýeni telbiyesini qyğırıp aýdýan hacı bitir hacysy gowul ýadipdir. Bir de başarsa şolada bir diýe ýa sygyr ýykyp bilse, bedeni ýykyp bilse, şol adamyň hacysy bitir gowul ýadipdir Peygamberimiz. Biz bir hacynyň gowulmaklygy şu telbiyanyň qyğırmagy bilendir. Amma bir näçeler areden kişi bolup, utanan kişi bolup, ýasyn gururuna gelip, bile ýaly qyğırşyp ýalar, näme bile qyğyp ýok. Olada sen hajyda gaty tawadyk bilen, gaty pesbällik bilen, näme buyruk bar bolsa tekmellerini ýetirme bilen utanmany rada aýyrmalylar. Faqat Allah Taala niýetinde bolmaly, Hudaýyň rezaýaty niýetinde bolmalylar musulman bollar. Amma ýöne bil lebbeyk Allahümme lebbeyk ana adamla qyğırmaly, zinanyla qyğırmaly.
zinanala ayalla walla hacı daydala eger erkek bağ olsa, meselen daşarda yolla, otobüste eger erkek bağ olsa, ya meselen bir hulasa namehrem bayırına gıygırmalı değil, bayit isimden aytmalı. Zinanan kullan hukmi, her bir zikr olsun gıygırmağı gav değil. On size avrat. Haysi bir zinanak adan çektiriliptir din İslam'da. Yok, zinanan size avrat, hem sinaniki öde avrat bolşayalık. Biz şu sebeple gıygırmalı değil. Yöne fakat ve fakat şu lebbeykini, çonke beter avadan sonra hatta mundani cehrinin gıygırma mağaradında hadisde geliptir, halvat çıktı. Otaqda hiç kim yok yerde fakat şu telviyani gıygırıp başarar. Eğer namehrem eşmezek bolsa, namehrem bolsa bayit isimden aytmalı bolar. Bu telbiyani de yan kaydışımı diyali şu maşini minnün, maşinden düştün, namaz okuyup bollun, mescitten çıkıp bariyan, öyde yatsakta kıyışarcak bolyan, naharip bolyan, şu nir vakt bolsa koklanlığına ora aydı vermeliler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabe-i kiramları velen Medine'den Mekke'ye hacı gidenle Mekke Arabistan bir dağlık yerde, zol bir gerdine geliyor, bir oy geliyor. Her yerden geçiyen moğu Peygamberimiz sahabalarına aytiyanmış. Hay bir gerdeneden ha bilyen men Musa aleyhisselam geçiyordu bundan. Vadigan asbagahu fi udunihi lehu khuwarun ila Allah Teala bit telbiyeti marran bi hadihil wadi. Peygamberimiz hayyadımı bilyen Huday Teala taraftan bana ilham boluyor. Şu oydan Hazreti Musa aleyhisselam elini de kulağına koyup lebbeyk Allahümme lebbeyk diptani şuladan gıygırıp geçiyadi hac etmeye bariyadi dip Peygamberimiz aytıptır. Ya yine bir oydan geçip bariyan moğa ha buladana doğunum Hazreti Yunus aleyhisselam tilbiye aydıp bariyadi bir yüngden bir don özüne tikip tani yüngden bir don geyip tani telbiye aydıp geçiyadi marran bihadil wadi mulabbiyan. Ohum yine bir yerden bariyan moğa Havva bulada Hud aleyhisselam, Salih aleyhisselam diyen müstinne telbiye aydıp geçip bariyadırla dip tani Peygamberimiz geçen peygamberlan telbiye aydışından aydıptır. Bez hulasa telbiyani gaygırmancık aytmalı.